eziyet çekmeyecek olmaly, watanymyzy gazanjak bolmaly, halk ayaklanmaly, o balagymyzyň içine tirýek goýup, eýrandan gaýdyp, ýene bir ýerimize geraýin sokup, tutulup, türmelere düşüp, gören polisiýaň aşagyna girip, ondan göwreli bolup, janyny agydyp, abort etdirip, eýtip bermeliler, ýa-da daşygydan aşgabada, ýa lebak mardan aşgabada bararsın, ýabanjy diýip ýabanjy şubada ýatarsyň, şonýalyk eziyet çekmeliler-de biz watanymyzy gazanmaly. Egerde ýene-de halk sesini çykarman oturjak bolsa, onda näme diýmek galy? Kör bolun diýmek galy. Biz öz günämiz. Sana hiç bir zamanım gelip vakay şu bir topar ne eziyet çekenlerini aydı otur. Şuna biz kıynanıyız deyip onlar adam olmayacak belli. Biz özümüz birbirimize kömek etmeli, birbirimize destek olmalı, örgütlenmeli, köpelmeli. Yani Kurbangullahy'ın örgütlenip otur. Töwereginde koraması var, yegeni var, doğunu var, lezbiyanka ayalda olları var. Gelip gözleyecek olsa özünküden gözlemeli. Düzeltecek olsa öz doğullarını düzeltmedik adam başkaları mı Türkmenistan'ı mı düzeltecek? Öz kadrini bilmedik kişinin kadrini ne bilsin diye. Halk uyanmalı. Yine bu çekilen eziyeti bu çektim ben çekmeyin diymeli. Hani näme deyiz? Galalın ayağı vatan bizimki de mi diymeli? Näme onu teleşka salıp sürütüp mü getirttir Türkmenistan'ı ya eli bilen eline pil alıp yeke yer gazıp Türkmenistan'ı mı kuruptur olar? Vatan bizimki kazanmalı.